işim barada aytsam soratma bayç. Şol iş şol saltıklar mukamında bir saz var. Son men şonu dinläp, son şol saltıklar mukamında ben şol saltıklar mukam barada pikir uğradım. Şol neme barada. Son şol Saltıklar diýmek näme diýmek? saltıklar mukamı şu bir 7 bölümden olan saz toplumu var. Şeyler. Son şondan soň ben deme gözläp başladym da şol bir eýni bir erkin pikirim de bar. Pikir etdim. Şeýle bir halky birleşdirýän, ondan halkyň bir umumy ruhuny şeýle bir birleşdirýän bir halkyň bir geçmişdäki bir ýüreginde bir gimn edip saklanýan bir zatlar bolup maňa eşidildi. Şol saza, Türkmen saza. Onu şu 7 bölümden ibaret bolup o şeýle saltyklar, o ýerde bir ýürüýüşlerim bar, ýeňişlerim bar, çağırışlarım var. Maňa men şol saz şonu ýaly duýdum. 7 tane saz bolsa, hersi bir zat baradadır da, bir ýeňiş barada. Owa bölüm da. Bir söýgü barada, bir gyýylar barada. Owa. Soň men şonuň azyk taryhy bilen bir gyzyklandym bagşylardan da soňra şol geçmişde şol türkmenler şol saz eger uç bolup yaralanyp zady bir ýerde ýykylyp zady edip giýişlik zat kompos ýok urny bilmeýär. Soň şol sazy çalýan ekenler dutarda. Soň şol ura seyredip bular gidýän eken bizimkiler şol urda diýip. Soň şol watanymyz garaşsyz boldy, beýlek boldy. Soň men şol garaşsızlykdan kirip başladym. Şolar ruhy tarapdan halky dikelmegini halkyň özünde gördüm-de. Şo gyzlar Ahderýanyň boýunda en kadymy saz uralýan popoz, nay, ondan dutar, bir bizim bir millet simbolumuz çörek. Şolar bilen birleşdirdim-de, şoň günde şo sazyň ýaşlaryň kalbynda dikelýändigini, şo kadymy ata-babalyň ruhunyň bizim kalbymyzda canlanýandygyny görkezip Ahderýanyň boýunda şeýlere bir kadymy ýadygarlykları, Ahderýanyň bir bunun dokup barýan fursatyny täzeden döreýişi. Ondan şol geçmişdäki döreden şonlar ýeňişler kazananlaryň ruhuny şo gul ýerden ýygyp guller bizim watanymyzda kän çykýarda. Soň şonu simbol okmanda oýaryk goýup, şeýlerek bir pikirlenmeleri şonuň ýüzüne edeýin diýip şoňa çalışdym. Doğrudan şu kartynamda Ahderýany görýänmi? Soğuk bolaýman ýalyla. Ýöne şeýle seredýän bir suwda da ýyllyk bar, gyzgynlyk bar şonda. Şu ıssylyk ýa-da hemme taraplaryn şu biziň türkmeniň öz kolorit düşüpdirdi. Onuň saz diýilen zat ol hükman bir zady bagyşlanýan zat bolýardy. Saz özüniň ýürek joşugyny, kalbyny gynansyny çykaryp, begensiň çykarýan eken. Mysal üçin Amanel Gönübek bir eýranyň bärik geçenle şu atın üstüne gelýärkä bir ýaz aýlary diýdi. Otlar ışıllap diye bir heli tolkun atıp dur diye de şektir. Bir goňry başylja ot var da gyrtyş diýerler ona. Şol bir tolkun atıp näme diýär, şoňa diýe bir heli goňu öterildi diye bir saz kellerine geldi diye arkasından dutarını alıp diye şoňa bir saz çaldy diye de attan düşmän bir saz çaljak bolsam dutaryny saklamaly onu. Şonu saklamak üçin bir aýagyny eýläge tegirdinden aýagynyň üstüne oýtdy diye saz döretdi diye şoýurdy diýdi. Şo döreden sazyna da Goňraş mukam diýip at beripdirdi. Şo öz watanynyň otuny, hemme çöpüni no watanyna gowanyp döreden sazda şo. Neden şu diýenlerden şoň ýalyky bir gaty ullokan taryhy aýdyp durdy. Bizim geçmişde sazlanmazın hemmesinin öz manileri var da näme şin döredi, näme şin emekdi, hacıoluk diye. Hacıoluğun bir öz manisi var, näme şin hacıoluk diýilipdir. Ya da aýdaly İbrahim Şadylly diye. İbrahim Şadylly bir sazdan namazın, ökte sazdan namazın beri gidip bir yeser düşen öz eserlerini
şu saz döredip alkay diýdi. Eskeren däli ol Serdar alkay diýdi şo ýerde. İran hany gaty saz gowur ýani ekenne. Ana öňe marýan eken dost ekennedäni bir de gezmelen bolup barýarda baranna gün waraýa noktadány ay olowada bolýa be türkmeniň bir gaty paýhasy bolýardy. Ana barýan bolay siziň eme ýetiriniz bar diýär. Ona ýetirimiz bar. Nerden işde diýär. Näme sen onu bilemokmy? Ay mene bilemok, men plan wa çykyp gaýtdym. Owadan bilemok, men olowada boldum, onna boldum. Ana senem bir görke çaýyn idim diýdi. Ana şo ýerde ulak geze taýyp çalyp berýär. Ay bir saatla bilen sen niye Serdar alyp gidip bilmersin diýdi. Ana bu aýda men niye bana bir gece proje ver diýdi. Ana şo gece ulak gece ýatman niye saz öğretti diye. Ona ertel çallı bolýa hanyň ömür eşitmedik saz diýdi. Be. Onu men eşitmedim hani ýene bir çalyp berdik diye. Ýene çalyp berdi diye. Ay onu Mehmet de diye be. Men eşitmedik sazmy çaldym. Sen o Serdaryny eskerler bilen Allah git diýdi. O gırnamada alyp gitdi. Onuň gapdaly bilen berip goýberýär. Türkmeniň sazynyň güýjüni görkezýär diýişi. Nähili şoň gudraty bar. Saz diýilen zatda aslynda nähili gudrat bar. Şo gudraty görkezýär. Ne saltyklar şunu aýdýan boly. Men şo saz baradaky tarihler ýadyma Suriýada men özüm sazy gaty gowur ýa-da. Kartina yerine düşüpdir. Bu gaýrlardygy has gowurupdyr da. Sebäbi saz şeýle yumşakda şeýle mulayim zatda. Bizde de şu itaati en mulayim zatda taýip edilýän gelin gaýrlanma türkmenler gelinlerini gaýrlaryny gaty gowurupdyrlar. Şoň üçin 36-37 kilo kümüş gadyl azypdyrlar da boýundan bezäpdirler da atyny bezäpdirler. Gaýryny gellerini bezäpdirler. Aýdym sazyňam şuňalaky hemmetiniň bir döreş tarihlary bar da. Talmadan möktüren diye ýadyna salady. Şo talmadan möktüren gelin anyrsyny otyr bolsa sal otyr bolýar. Şo talma demek şo akord demek de. Şonun bärik büküp geçeni öýdi bilmendir de. Onu sadanna intiqat takılmadı saz ekenne talmadan möktüren diýip atta kaýada şoňalaky. Aslında doğru maýsam diňe şunu der, şu kartinada der. Ana o ýerde bir kartina var garşymyzda. Bir tuğ içinde eğilip gutorup gidipdir de bu tuğda 100 ýylmy, 150 ýylmy, 200 ýylmy belli däl näçe ýaşynyňda eger gürle däýsen gatykyandaryň şaýaty olajak da şu tuğ. Muň manyny düýbünden akyp ýatan suw elbetde ol halkam ýakýa, tuğdym tuğ ýakýa, aňyrsyna göýük meýdanam tuğ ýakýa. Şu kartinanyň manysy gaty uly bolupdyr da. Sebäbi bizim çöregimiz hem dugumuz hem hemme zadymyz suw bilen bagly. Hemme zatda tuğ kocaman dünýäni aňlady ýaşaýdy. Sen özüň hem şeýle pikir etýär adamda. Ana şuňalaky kartina aslynda ol bir ruhy baýlyk bolýar da. Kartina diýmek ruhy baýlyk. Ony satyp bolanok, satyn almy bolanok da gowsu bolanok. Ony käýärde after hiç sen kartinasyny satanok da. Ýa-da men özüm alsam, men öz işim satamok hiç sen. Näme şeýler gysranýar, gowurýan, gysranýar garar. Bilemok senem bir işleň gaty satyp baramok da men näçeler tanýan boly. İşleň gowurýan, şo tüýgü bilen işleýänim duýýan. Şoň üçin men sana uly hormat goýýan. Murat, janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Ve hormatly prezidentimiziň şu alyp barýan ýoly bilen bir ýörekli otursak, medeniýetimizde de, sunnatymyzda da hemme ýerde gaty uly ýolalar. Sağ olun, tanrım. Umman şu neçe ýyllar bäri dost. Ne şol soňky ýyllarda ene şu günler
bir ikimizden bir zat duyya şu günden güne mümkinçilikler, şeyle bir nemeler açılıp gidiyor. Yaşlar için, sunugat için, durmuş için şeyle bir durmuş günden bir odanlaşa böyle şu hazır 60 diye bana yeni 60 yaşasın geliyor, yeni 60 yaşasın geliyor şeyle bir Neme bir ay diye bana yaşın bellemesene deyip de. Sen yaşın ne yaşın bellemedi neden eylak dedi. Bilmesinler yaşın deyip de. Ne o? Senin şu 60 yılına dur verdin. Şundan dolayı. Değilim 60'ını belli. Fergette şunu yalın dergiler etti yani. 60'ını belli şey. Mesela köp minnettarlık bildiriyorum. Aşkabat şehirden gelip bize bir emayet verip, ayıdıp, dinlep, yaşları bir böyle halifalık ediyeniz. Benim hem halifam, benim sizin işlerinizi görüp sergilerde öğreniyorum. Zaboşun o zaman öňüm. Sonra bir ne şeyler var, görme, şeylerek olmalı diyeniz, ay diyeniz, bir katı söyleyen halifa. Yani sen bu hasiyetlin var Murat. Şu sergide power etsek, sen hükman okuçuluğunu alıp baryan, tutuşluğunu alıp baryan da şonu bir sergi aylayan, düşündürüyen, görkezleyen, onun bilenem oňokda ýene de ustahana da barıp men bilenem duş geçýän, elbetde başga adamlar bilen, başga suratkeşler bilen duş geçýändiň şu ýaşlara bolan ihlasyny men gaty gowurýan, şu ihlasyňdan Hudaýjan ayırmasın hiç saçanmadı ama şu yaşlar var da fikir et görmek ikimize de müyesser etsin. Mesih etsin o. Sağ olun. Muratcan şunun zaten Halipa şair tergisini açtığında tergiğine kutlu olsun. Halipa şair bilen denleşip tergi açıp bilen olsa sen katı ulum oldum. Kutlayan kutlu olsun. Gelecekte de ulul üstünlükler şu okuçulan bilen mıdama şunu yal tergiler açıp görmemi arzu ediyor. Canı sağ olsun Murat. Tanrı elkasın. Ömrümüz ok olsun. Sağ olun. Tanrı elkasın.